1 oktyabrda Halkara Yaşlılar Günü münasibetli Türkmenistan'ın Mahtumuladynyky Yaşlar Uramasının Lewap vilayetinin Kerke etrap geňeşi etrawyň pekim paýhasly ýaşly nesil bilen ýaşlaryň arasynda bayramçylyk çäresini geçirdi. Çäranyň dowamında çykyş edenler il ýurt ähmiýetli wajyp meseleleriň geňeşçisi bolan ýaşly nesil döwletimiz tarapyndan aýry tyn alada bilen gurşalýandygy barada aýdyldy. Bizim cennetime karman, cennet yurtumuz var. Şu yurtumuzda bir ahmalar kadağımız, öğünün masraf eden çıkışında biz vatan başına da tercih edelim. Eğer biz vatan başına da tercih etsek, vatan yurtumuz başına da tercih ettik beyler geçti. Bizim yaşlıların bunu beyler geçmeden sonra vatanların bizim başına tercih ettik kurşunun alamatı. Yaşlarda ne tek olsa bizim yani ineler, bu geçtiğini oğullarım, şunundaki yaşlılar yani ündevatı yaşlılar, atalar o geçtiğinler, Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadağımyzyň kendini eýerip, ýaşly sarpasyny belinde göterýär. Ýurdumyzda her bir tutumly işiň başy ýaşlylaryň doga dilegleri bilen başlanýar. Ýaşly nesilleri sylamak belend adamkärçilikden nişandyr. Çäranyň soňunda etrafymyzyň çäginde ýaşaýan ýaşlylarymyzy Kerke etrap ýaşlar uramasy tarapyndan sowgatlar dabaraly ýagdaýda gowşuruldy. Özleri haqda edilýän taýsy sagallalar üçin ýyly görüldeli ýaşlylarymyzyň çoňur hormatlanýan prezidentimize Gahrman arkadağymyza aýdýan alkyşlary çäksizdir.